Türkmenistanyň mihmany, Ahal Durmuş gazetiniň bölüm müdiri, ýazýan şygyrlarynyň agla we bölegi aýdymy öwürlen biziň şahyr denanymyz Durnawat Aşyrova. Hakamcan aydım aýdýardy da, dutardy, aydım aýdýardy olan. Yüreğim şu dutarın içindeydi. Şeýle. Hemişe şoň tarlaryny oýnap, perdelerini oýnap, şu şoň ýanyna köwlenip aýrylyp bilen okdum. İlkinji ýazan eseriňizi kim okap berdiňiz? İlkinji ýazanymy Ejemjan hakynda bir iki bençik goşgy ýazyp ejeme okap beripdim ýöne. Özüň ýazan dälsiň diýip käýejegini aýdanna dogry boyun alyp bilmän goýupdym şo. Türkmenistanyň halk artisti, hormatly İlyas Kakadur Täjinowyň sadyny ýazan goşgy göresim gelýär. Janym seni juda göresim gelýär. Başta sabır karar takat kalmadı. Canım seni